Assalamu alaikum hormatly illeşler. Men Allah'ım rahim. Azatlyk radiosynyň Gorky alyp barjasy, redaktory. Bugün 2020-nji ýylyň 27-nji maýy. Görüşmek ýaly men bugünkü gepleşigi gorku we gulçulyk diýip atlandyrdym. Awa, muňa manysyna öýüňizden düşünýänsiňiz. Sebäbi Türkmen halkymyzyň şu günkü gulçulyk ýagdaýy öňü bilen gorku sebäpli. Gorky gynansak da biziň halkymyzyň aňyna ýüregine şeýle bir çuňgur köküripdir. Şola minni näçe onlarça ýyllar bäri halkymyzyň şeýle hakykatdan hem gulçulyk ýagdaýynda ýaşamagyna sebäp bolup gelýär. Awa indi şoň bilen baglanyşyp men şu ýakynda käbir illeşlenmeden şu ýüzlerini açyp eden çykyşyna men minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Şolaň biri Türkiýede çopançylyk edýän illeşimiz ýaşoğlun beýlikden ýakynda çykyş eden Orsiýadyň Karaçay we Çerkes Respublikasynyň bir şäherinde okuyan student illeşimiz. Awa men şo ýigitlerin ikisine de çyn ýürekden we minnetdarlygymy bildirmek isleýän. Awa siz nusku görkezdiňiz, nusku görkezýäňiz, ýa-da illeşlenmeden şeýle batyrga çykyşlary çagyrypsyňyz. Şeýle çykyşlar hakykatdan hem häzir gaty zerurlyk edýär. Awa bir tarapdan kommentariýa ýazmaklyk, aktiw bu zatlara gatnaşmaklyk hem bir gowy iş. Awa ýokmal hemmek şu ýüzüni açyp çykmalyan bir adam ýok. Sebäbi eger hakykatdan hem janyňyza howp alanýan bolsa, awa onu serhaplyk hem elden bermelär ýöne edir häzirki wagt ýaňy bir adamlar janlanyp başlady ýa. Şu kommentariýa ýazmaklyk, hat ýazmaklyk, ýüzüň görkezmän çykyş etmeklik hem olam gaty zerurdat. Şonu geçek bolun. Bilen häzirki bir prosesiň bir bölegi. Awa hem de sözden başlaýar. İncilde bir ayet barda. Ololya başta söz bolupdy, nama bolupdy diýär. Sначала было слово diýär. Odal başta söz bolupdy diýär. И слово было Bogam diýär. Şo sözem Hudaýdy diýär. Bir allegor metaforiki görnüşde berilýär. Şo sözlenem diýär, ondan hem zat döret diýär. Şo odal ebetde dünýä yaradylanyny da diýär, Hudaý Taala özüni söz görnüşinde peýda etdi diýär. Soň diýär, şo sözüň üstünem hemme barlygy yaratdy diýär. Şu aňyrsynda ulmany ýatyrda şo sözden hemme zatlar dörebilýär diýär da başda söz dörýär, onuň sözden soňra şo materiallaşyp ondan hemme zat proses başlanýar diýär. Şonu ýaly prosesler hem söze bagly bolup dur. Şu siziň ýalýan zadyňyzyň özüne söz, kommentariýa ýazsaňyz hem ýa ýüzüňizi görkezmän çykyş etdiňiz hem şolam söz, şolam geljekki öwrülüşikliň başlangıjy. Şu mukaddes İncil'de şeýle. Hemme zatlar sözden başlaýar diýär. Şoň üçin hok eger ýüzüňizi açyp bilmeýän bolsaňyz olam hokman näl ýöne ýüzüňizi açyp çykyş edip bilýän, ýüzüni açyp çykyş edip bilýän ýerleşlemde de men gaty çuňgur minnetdarlygymy bildirýän. Indi şol ýa-ki men aýdyşym ýaly gorky gulçulygyň sebäbi diýänler. Şol gorkyň ýok ýerine belli bir jögur boldy. Şol agda birlik halk hereketini men ýene görgedek ýatlamak isleýän sebäbi şol 90-njy ýyllaryň başlarynda, 80-nji ýyllaryň ahyrlarynda şeýle bir jögur boldy. Sowet Soýuzy ýaňy dargady. Dargamyň öň ýanyny awa yerli häkimler, yerli respublikaň liderleri minni nähili ýol bilen gitjegini bilmeýän, nähili ýagdaýyň nähili boljagyna kän tek anamlary bolmansaň çykyş etýänlere de kän batyrynyp bilmeýärdiler da, batyrynjak bolup görýärdiler. Onu da şo döwürde adamlarda bir adajyk şeýle geljegi bolan anam bolan soň hem öwrülüşikleri görüp duran soň bir şeýle bir ba'dy howalyk boldy, şeýle bir galkynç boldy da. Şondan soň gorkman diýjeklerini diýen adamlar hem peýda bolupdy. Ýöne şol giň bir halk köpçüligi derejesinde bir halk hereketine öwrülip bilmese de
şo döwürdäki bolan ýagdaý we şu türkmen halkynyň hem potensial ýagdaýda edip biljekdigini, şu ýüregindäkini gönläp aýdyp biljekdigini görkezdi. Halkyň içinde şeýle wekilleri boldy. Awone men ýatlaýan şonda biz studentliň arasynda bir şol şahyr Agdabirlik halk hereketiniň agdalarynyň biri şahyr Şeýraly Nurmuradow bolupdy. Şol köp goşulary ýazýardy. Siýasy temadan köp goşu ýazýardy. Bizim şonda şonu ýat bekläp, ondan şu studentler bolup biriniň kwartirasyna ýygynanardyk ýa umumy ýaşaýyş jaýlaryna bir otawa ýygnanyp şu geldiň ýygnak görnüşinde geçiremizde şol goşu koşýardyk hem siýasy hemdäki. Şu goşulardan käbirler hiniden ben ýadymda galypdyr da, şunça ýyl geçenlerine garamazdan. Şondan soň mene gaýbany okuýardym, ondan şu daýda günlük bölümde okuyan şu revolýusiýon ýaşlary bilen men dostlaşyp, tanyşyp, onuň birek mehmançylyga barýardyk, dedýärdik. Şu her gedek sesiýa baramda şolar bilen duşup, sesiýaň aralygyna da men mardan Aşgabatda baryp, şu ýygnaklary geçirýärdik. Ondan şonda ýadymda galan käbir şol revolýusiýon goşgulyň, şu Habarlaşmagyň ýadyga bagyşlanyp Şeýralyň ýadyny goşgulary ýadymda galan we şonda gorkman okuýat da Şeýralyň özüm şo taýda Magtumulyň ýadygarlygynyň ýanyna her hepden birinji güni akşam saat 6-da duşup geçirilýär Agdabirlik halk hereketiniň. Oňam edil ýadygarlygyň edil garşysynda Içeri işler ministriniň binasy ýerleşýär. Olaryň edil şolaň gözüne basylyp geçirilýär-da. Ýakynymyza gelip bir de gödöçilige oturýan milisi işgärleri bar. Diýene biziň edil ýanymyza gelip bilmän, şol biziň şo birden köpräk adam ýygynan aýmasyn diýip şoňa öňüne almak üçin oturýardylar. Ýöne bir 5-10 adam barsa zat degen ýokdylar. Şonda bir gedek Şeýraly gelip öten akşam täze goşu ýazdym diýip okan goşu ýadyma düşýär. O goşuny biz kaseta ýaýradypdyk bütün ýurda. Şo goşgudan Taparjan taňa näme boldy diýip Taparmatyň ýadyga ýüzden şeýle bir goşu ýene 3 sany kuplet ýadymda galypdyr. Ýurt talanny ülke toldy, Taparjan taňa näme boldy? Baý halkyň el terik geldi, Taparjan taňa näme boldy? Daragat diýdik pürsçükdiňle, hydyr diýdik hyrçykdiňle, türkmen diýdik gorçykdiňle, Taparjan taňa näme boldy? Umytlary ekdiň künji, kim diňlär soňky ökünji, köpelli siýasy günti, Taparjan taňa näme boldy diýip şo goşgu soýady. Şolar ýaly goşgular biz ýapyklap, ondan men soň mektebe işe geremde de molumlaryň arasynda da okap berýärdim. Şol molumlar bolup käbir molumlaryň öýünde üýşemizde üýşmelen bolanda hani Allah'ım rahat şu goşgulardan okap bersen o diýip gorkman adamlar diňleýärdiler da şol Taparmad ýalyga garşan boldy. O siýasy sistema garşan boldy. 90-njy ýylyň ahyrynda tek kommunistik rejim ýykylmaka kommunistlere bagyşlap ýadan goşgulara mady şu kommunistik rejimden gorkman Şeýralyň bizem şolary okuýardyk. Ana şu goşgulyň birinde de Şeýraly näýle bol eti şu gatky ýagdaýda degişletip ulanyp bolajak bir goşgularynyň biri. Ýadymda galanlarynyň şeýle diýip başlaýar. Ey Allah, sen maňa wezipe berme. Ýoňsuz bir baýlygam berme sen maňa. Ýöne meň atymy goýma ýaryşdan. Sen uly aýlawdy bulamaçaňa. Ne saglyk dileýän, ne uzak ömür, ýyldan artyk zady nädeýin Taňrym. Bir sadyk kul bolsam, sultan ber maňa. Akyl paýhatyna edeýin tagzym. Men bir nöker bolsam, ber adyly serdar. Düşeýin ýylyna serimden geçip, orun ýokmy ödeýimiň törünne. Aç serhedi şuun gideýin göçüp. Mekke Medinem mar, Käbem mar meniň. Maňa başga din gerek däl uyara. Düýe bilen eşek düşoklanýanlar. Bedewatlar baglanýanlar uyana. Başda mert yaratdyň türkmeni Taňrym. Indi näme goýduň gury san edip. Sen ýokurda nädip rahada tüýürsiň. Bir nadany gülüýlime han edip. Ýa-da edil
Bide gedek gelenne sen başka zatlara güýmeneýärmi? Bu dünýä gan çaýkan kommunistlerden senemin adkem eýmeneýärmi? Sen bir gorkma, kim bar senden ýokarda? Bizden aşak daha hiç kim galmady. Orokly, çekişli, bir gyzyl eski 70 ýyllap depemizde galwady. Gurçuk ýaly ýere girip gitdi halk. Näme peýda gördü diýandan başga göz-gülban külweleň deňinden geçip kim ol girip barýan gupbol köşkü. Ana şey diýip bir uly poema ýaly goşu şoňur böyle. Ana şol ýerde şol ýaşlarym, studentlerim ruhlanyp şolar ýaly poeziýadan geçirilýän ýygnaklardan, şolar ýaly gatnaşyklardan ruhlanyp ondan ýa-da has aktivlik görkezden şo döwürde şol dil edebiýat fakultetiniň günlük bölüminiň studentleri bolupdy da. Şonda bir şeýle bir Türkmenistanyň taryhynda görülip eşdilmedik diýilen ýaly bir syýasy waka boldy. Şol men şu soňky ýaş nesile ýatlatjak bolýan şolam tarihte galmaly zatdygyny. Hem şonu häzirki ýaşlaňam bilte öldür üçin bu boljakdygyna. Nutkalarlyk zatlar başataýdy da. Şonda 1990-njy ýylyň tomdunda may aýynda şol studentlerin birini, iň aktivleriniň birini okuwdan çykarýarlar. Olam Bayramal şäherinden Kakaba Şarif bir dost oğlum. Ola günlük bölümde okuýar menem gaýwany. Men şo döwürden şo okuwum daşyndan molmuşyny edýärdim da. Ondan Kakadan gaty duýduruş berýärdi. Şu syýasy işiň bilen, şu sen opozisiýon işiň bilen okuwdan kowlaýsan sen öýe gelmerdin diýip. Öýe gelsen boýnuňy hoýaryn diýip. Onda da oňa garamazdan şol opozisiýon iş alyp barýardy, studentlere ýygnaýardy, studentleriň maksat diýip guramasam mady, ýa-ni agdyrlyk guramasynyň daşyndan. Ondan olam has özüni aktiv görkezden soň ondan alymlar sowedy, alymlar geňeşi onuň ýygyn maslagada ýygnanyp ahyr soňy şuny okuwdan çykarmaly diýerler. Olam şo wagt 3-nji kursyny okap berdi diýen. Ondan ol dil edebiýat fakultetining günlük bölümi 3 topordan bar, 3 grupdan bar hatda jemi 100 töwerek student töwerek wagt okuýatda. Her grupda da 30 töwerek student bar. Şolaň hemmem şu 100 töwerek bolsa, şolaň bar diýen ýaly şo wagt ýaman aktiv hereket edýärdi. Şol özlerini opozisiýa agdarlar diýip hasaplaýarlar. Hem hakykatdanam şu öwrülüşük bolmaly, ýurtda köp partiýalyk bolmaly diýip şoňa ananyp şoňa düşünip hereket edýän gyýyl oglan gyýyllardy hemmem. Ondan şondan soň ýanky Kakaba şäheriniň okuwdan koýýarlar, okuwdan çykarýarlar. Alymlar sowediniň 47 agdaty, 47 alym, universitetiň 47 alymy şol geňeşiň agdaty bolup neme diýen alymlar. Bir agdyna ses berýärler şonu çykarmagy. Ondan bu arada da ýaş kommunist gadyety şo wagtky şu häzirki nesil gadyety şo wagt ýaş kommunist gadyety diýip adlandyrylýardy. Ondan bir makala berdi. Ondan olam inni Kakaba şäheriniň okuwdan çykarýarlar, öýüne barmaly, Bayramala gitmeli, onu şo kakasyndan gorkup men öýüm biziň öýümizde geldi da. Mara geldi, hem biziň öýümizde geldi. Öýdi, onuň näme? Garaşylman geldi, bol näme boldy diýsem, meni okuwdan çykardylar, indi näsem gam diýip. Öýde bar bilen onu kakama men barsam. Boýnumy hoýur diýip. Aýonda diýdim, hinte häzirlikçe bizde boluber diýip, ondan bizde galdy bir hepde ýaly boldy. Ondan şo aralygynda Aşgabatda jaň edýär, o mobil telefonum ýok, şol bir öýleň bir ýerine girip şol stasionar nomerden jaň edip ondan. Onuň ahyry studentiniň biri aýtdy diýdi. Nädir diýdi, universitetde revolýusiýa dowam etýär diýip bana habar berdiler. Onu görüp otursak, olar näme edipdir ýanky tutuş dil edebiýat fakulteti okuw taşlaýyşlyk eglan edýär ertesi güni. Şol Kakaba şäheriniň okuwdan çykaranlardan. Indi professorlar auditoriýa baryp sapak geçirjek bolýar bolýan, ýanky studentlerin hemmesi auditoriýaň gapasyny içinden ýapyp, sim bilen orap, hiç bir muallymy professory auditoriýa göýberenoklar. Indi bularym sapak geçirilen.
Indi bir gün geçýär, 2 gün geçýär. Studentler bar ya üniversitede auditoriýanyň içinden bekleýärler-de molumlar goýberin. Şo kaka we çaryny oku gaýdy ýygyna almasaňyz, okuwuny dikiltmeseňiz, biz okujak gel. Awa, täş ony ýerine getirýärçäňiz. Indi bularam näçeklerini bilenok. Bu habaram birden niýat ýetäýse biziň barymyzyň işimizi görer, bizi işden aýrar diýip indi professorlaram sandyra o bu taýda bu ýöde çykdy da. Bunu tüňüňi bir zat edip almaly. Baryny hemmesini okuwdan çykaryp bolan ol. Tutuş dilejibät fakultetini okuwdan çykaryp goýberden ol. Okuwam boljak ýany üniversitetde. Bulam ulus skandal ýöriljek. Ondan bular haydan hay ýene bir aradan bir 5-6 gün geçýär bolyn. Ýene ýanky alymlar soweti täzeden ýygnanyp ýene 47 agdaty doldugyny şo kaka we çaryny okuwa dikiltmeli, ýerine getirmeli diýip ses berýär. Ene son nowatdaky edek jaňa demizde indi o studentler aýtdy. Indi ýerteni okuw kabul etdiler diýip muny şeýdip men onu uğradyp gördüm. Ýene bir täsin ýeri bu waka. Şo bolan waka barada şo ýaş kommunist gazeti şo döwürde açyk makala berdi. Näçe tapyrlaýyn. Ödem şol professorlar sowetiniň şo ýanky alymlar sowetiniň üstünden gülüji feleton görnüşinde de makala berdi. Şo ýadyma düşýärdi şuny ýaly. Şol bir agzdan näme studenti okuwdan çykarmak barada ses beren 47 agdadan abarat professorlar soweti bir hepdeden soň ýene de bir agzdan 47 goly galdyryp onu okuw almaga mezbur boldylar diýip şeýdip makala berdiler. Şolar ýaly şo 90-20-nji ýyllarda şolar ýaly görülip eşdilmedik bir döwür boldy da, bir kysgaçyk döwür bolsa şeýle bir aktiwdir. Ondan şo wakaň ýaly bilenem ondan ýanky kaka we çaryň toýunyň tehidi bellenipdi da, şo Tomsda öýlenmeli. Şo maýda ýanky waka boldy. Onuň Tomsda toýu boldy, menem çagyrdy. Awa mene gaýbana bölümniň studenti beýleklenen bary günlük bölümniň studentleri olar geldi, menem bardym, onuň içinde tanaýanym, tanamaýanym. Bolyn şo toy tutuşlugyny bir syýasy çäre öwrüldi da, gödegine getirip görüňni. Toğun studi yüz töwerek student geldi da. Edem ýurdum dürlü künjegünden bir ýaş gyýlar, oglanlar. Şo toy, şo 2 günläp şo toýda boldum bolyn. Şol biziň eýelap şo oturan otogumyz tutuşlaýyn ýöne syýasy çäre öwrüldi da. Şo toýlugy nahara meýilýär. Biraz alkoholam içilýär, adam edilýär ol ýöne. Şo bar edilýän gurrun indi nähili etmeli, indi nähili bolmaly, geljek nähili bolmaly. Türkmenistanyň geljegi. Okuw toramyzdan soň biz näme etmeli? Ýaşlara bar bilim berjek yerimizde, okutjak yerlerimizde nämäni öwretmeli? Ana şo da gurrun edilýärdi. Hawa niýadyp ýakyn wagtlarda gitmeli, on gurrun ýok, on hakda şübhe de ýok. Şol Türkmen gidirer, köp partiýalyk dörer saty. Ana şolar ýaly döwür boldy da, özlerim bu gorkman, ödem içimizde şo döwürde şol kenbäň agentleriniň hem bardygyny bilýärdik. Ama daşyndan gelen bir kısan adamlar boldy, çagyrylman gelen Aşgabatdan çagyrylman gelen ýöne bir çalarak tanışlarym geldi, şolaryň kenbäň agentler diýip hataplanýan. Ýöne şoluň ýanyna da gurrun etmekden gorkanokdylar da, ýanky ýaş oglan. Barymyz bilýärdik. Şoň kimlerden, kimleň dinleýändigini, kimleň şu gurrunlary ýetirjekdigini ýürüýte iýerildi da, ol adam bir kaka we çaryň toý diýmek ol ýa öňünden bilip oturýarlar da, bu nähili toý boljagyny. Häzir bar, ýanky studentniň bary gelir. Bu taýda toýam bolmady diňe şo ýanky syýasy ýygyna öwrüler diýip. Şolaryň şaka edýärem boldum ýöne. Men diýjek bolýanym ahyry soňy şolaryň hiç birine batyryp bilmediler. Sebäbi gördüler gözleri bilen. Häzir başga bir ýerini kowsak okuwdan ýene şo ýagdaý şonýaly bolar diýip. Ana şeýdip şolar bara tutuş şol üniversiteti tamamlayan şalar şu aktivliklerini dowam ettirdiler. Hawa. Ýöne şolary da hiç kim batyryny bilmediler. Gaýdyp näde aýarsyn şolaryň şu üniversitetiň içinde arkaýyn edýän gurrunlaryny da şolaryň şu professorlardan bir ýeke bellik gelýärdi. Soň diýär biz hasam diýär nagly hereket edip uğradyk diýär şu auditoriýalaryň içinde ondan şu ýanky godgularyň nähilem çekinýänem bolsalar birazajyk ondan soň hasam biz diýär professorlar da soňra berip diýär syýasy meseleler barada.
nähil garaýagdan köp partiýalyga, nähil garaýagy diktatura, näme üçin ha ýurtda beýle bolýar, eýle bolýar, pikiriňi aýdyň diýip diýip şol hatda diýe professorlary da diýe ýankyýal edip diýe bir humor görnüşinde ýa-da şolaň üstünden gülýän görnüşinde sonra eme diýär diýär. Ana şolar ýaly döwür boldy da, men diýjek bolýanym. Ine şoň ödem şol hatda metduadyň ýagdaýym şoňa şeýle bir açyklaşdy. Türkmenistanda bolýan ýagdaýlary tankytlap ýazsaňam, açaçan ýazsaňam makalalar çykýardy şo döwür. Şo bir 2 ýylyň döwürinde şoň ýaly boldy da. Esasanam ýaş kommunist gadyety şol toň nesil gadyetine uruldy da. Şol has şoň ýaly açyklyk görkezdi. Ýa-ki şeýle kollektiwiň ödem şoň gadyetiň ödem ýaşrak nemelerden duransoň ölerim şu revolýusiýon bir hil ruhly şolar has gollap men bir gedek açyk makala ýazypdym da şol tutuş Türkmenistanyň iklenç ýagdaýyny tankyd edip bolýan. Ana şondan çykardylar. Ýa. Ana şondan soň ona ýuwaşlyk bilen niýady fatamadan öz nime diktaturasyny, awtoritar nimesini metodlaryny güýçlendirdi. Ýa-ki güýçlenji strukturalaram has çöýlenip başlady. Şeýdi ondan ýa-ki aktiw nemelerem studentler gitdi herse dargap näme. Öz öýlerini, okuwlaryny guturup işläp başladylar. Şagal şu bolýarlar da ýa-ki şo tapgyr şeý tip ýöne bir nime gitdi da. Dargap. Olmasa şoň izi dogam etdirilendiginde misal üçin beýlik fakultetler, beýlik okuwjy aýlarynyň studentleri şonu kabul edýän ýagdaýynda bir has bir giň meşhure eýe boljakdy da giňlerime şol hereket bolýan. Ýöne şol beýleki okuwjy aýlarynyň on ýaly hereketleri bolmady gynansak-da. Olam belki şo döwürniň şo studentleriň hem biziň hem nimämiz ýetmeşilge diýen bolmagy mümkin aktiwligimiz şo okuwjy aýlarynyň içinde propaganda geçirmekle zatlar. Ýöne men diýjek bolýan zadym şu halkyň özüne bagly adamlar. Şu adamlar birazjyk şu aktiwlik görkezip urasa şu bir-birine uruklandyrýar şu zatlarda. Ona şu kollektiwden edilen ýagdaýynda sistemaň özüm gorkýar. Özüňiz ona pikir edip görüň, bir ýüz töweregi studentiň özi tutuş rejimi gorkuzdy da. Titräp durar ýaletdi. Şolara batyrny bilmediler. Ana şolar ýaly agdabirlik bolan ýagdaýynda hereket bolan ýagdaýynda bir tähelçe bir näçe ýüz adamyň özi ýagdaý ýitdi bilýär. Şol bir-biriniň arkasynda berk duran ýagdaýynda da. Emma ýöne başgaça mysallaram bar. Da gynansak da şoň tersini görkezýän. Şol gollaw berilýäjek ýerine, beräýmeli ýerinde adamlar şol şu öz ýagdaýlary özlerinden gorkup bara, ay borly diýip. Ýa-ni ýakynda bir tanışym Türkmenistana barıp gaýtdy. Onuň şu taýda Ýewropada grajdanlygy Ýewropada, şu taýda da bir çagaty boldy, bir gyýjagaty boldy. Ana şo gyýdam şo dowlanyny awtomatiski şu taýynyň raýatlygyny alýarda. Indi şu taýynyň raýatlygyny alan gyýjagatydan çagatydan Türkmenistana barýar. Bu berden çykmak üçin spravka gerek geldi. Käbir ýurtlarda gerek şo çagaň alyp çykdan. Käbir ýurtlar talap edýän. Onuň şoň çykyp gidýän ýurdundan spravka talap edilmeýändir da. Ondan bu ýurtda piýatgelçilik bolmasa baran ýerinde asla piýatgelçilik bolmaly. Sebäbi elindäki dokumentinde ýazylyp da şo çagaň ejedi kim? Indi şol Türkmenistandan çykjak bolýar bolyn. Ýa-ki terhet gullugynyň aeroportda, Aşgabatyň aeroportunda terhet gullugynyň işgärleri ýa-ki ofiseri. Hani bu çagaň kakasyndan spravka şoň dawerini swam edip onamdar haty. Olam aýdýar men gaýdan ýerimde gerek o spravka bir ýerde gerek gele. Men şu gyýdymyň dowlan ýurduna gaýdyp barýan şoň kakasynyň ýanyna gidip barýan ýa-da. Kakasyn bärli. Onuň ýa-ki ofisierler şu çagany goýuran oklar. Ýok sen şu çagany şu taýda goýarsyň. Bulan düşündirjek bolup goýýan ýa-da. O näýli? Bu çaga aňyrda dowlan, daşary ýurtda dowlan. Daşary ýurdunyň inna daşary ýurdunyň raýatlygy we dowlanyň beýle şoň raýatlyk berýärler. Ine Türkmenistana bu çagaň degişli ýeri ýok diýip men özüm hem o taýynyň raýaty, men diňe bu taýda ene tam. Olam aýdýar ýok sen indi şu çagaň ene taňa goýda gitdi ýa. Şo kakasyndan ýa
daweriniz getirip çağany akıtmaýar. Indi pikir edip görüň-de bu gyýda bu çağana kakatynyň ýanyna alyp barýar. Ýa şu kakatynyň ýanyna akıtmady ýa. Şu kakatyndan ýa spravka getirdi ýa daweriniz. Men şunu şu ejesine ruhsat berýän getirmeýär. Ondan akıdersiň. İkelle atılmajak da hiç ýurtda bolmajak da. Şey dip bara ýanky çağany şu ejesinden alyp gowda diýene şoň ýany bilen ejet kakady baran soň ýanky gyýdyň ejet kakady baran soň bar ýa şu çağany odan şolara berip goýup ýöne gaýdýa bäri. Gunwatara Ýewropa gaýdýa. Çağatna mana şey dip 5 ýaşly çağany Türkmenistana taşlap gaýdyp onuň gelip şu taýdan ýanky ärinden ýanky ýa dawerini alyp onam dar hatyny alyp täzeden ýene Türkmenistana baryp görüp şey dip çağatyny çykarýar. Indi men bunu näme üçin aýdýanna, şu wagtda men çağam şey dip elimden alyp durlar diýär-de. Öýden bir kanun. Teoremde de eýdimde de bir giden adam garaşyp durdy ýa Türkmenistanyň raýatlaryny ýurtdan çykmak üçin aeroport. Şolaň diýär birem diýär men arkamda durup diýär. Näme üçin beýdýäňiz diýip bilmediler diýär. Ni pikir edin-de men ýa birazjyk gollugy han tamam bolýan bollum diýär. Da bir şu zatlar görüp şular ýa ejenetleri görüp men elimden çağam alyp otyrlar. Olinne şoňa da diýär arkamda durup bir seslenmedi. Ana şoň öýden maşul bir ýerlikde gorkuda özüm pikir edip görüň öýdem diýär şol terfet gullugynyň işgärleri men bilen gürleşemde diýär. Sen kim o, näme o diýip gürleşýär, aýal maşgala bilen. Häzir men seni akydýan o ýygyna ýa-na o diýip gürleýär diýär. Şu diýär men gaty diýär mertebämi diýär, tebe köpden bäri ýaşap görünýär Gunwatarda bular ýaly ýüzlenme ýok da adamlardan o diýip görberdi. Sen kim bolsaň bolay. Şu taýyp görýän ol niýe sen mertebäň güni ýere sokýarlar, depeleýärler eldir bir wagtyň içinde. Onu şeýle çykkansa ýagdaýda näme etjeňe bilip bolanok diýerler. Onu gaty ýok şeýle adamlara tebe sivilizowanda ýurtlarda ýaşap görän adamlar ýanky ýagdaýa düşýär. On Türkmenistanyň ol adamy bir terpmeden gaýdan ýalet ýa-da onu ähli sen maňa o diýip gyýryp otyrdyň. Kim o seni o diýip üstüme gyýryp durdum. Çağam elimden alyp gaýdy. Ýöne şonu da diýär bolýan olara bir haramlady diýeli. Ol terhet gullugynyň işgärleri we ofisierler gumruk gullugynyň işgärleri. O halka näme gerek? Halk bir azajyk kollektiwleň şey dip arkasynda durup arkamda durup diýär seslerini çykarsa belki meni geçirirdilerem diýär. Ana şol bir masalyň biri da şolar ýa göýüňe batylyp duran ýagdaýynda da birazjyk diýämeli. Olam näme üçin halk diýip bilen okýar birden men bu ýygyň arkasyny tutsam, bala ýalyň arkasyny tutsam birden meni hem geçirmediler diýip. Birden menem akademik meselelerim diýip. Özüm şol kollektiwleň hereket edilenine şolaň geçjek zat ýok. Hawa bolýar biriňiz, ikiňiz, diýseniz belki hakykatdan size de diýan ýetmegi mümkin. Ýöne şu taýda duran adamdan aýdal 90%. Hawa şu taýda bir 30 adam duran da şoň 20-si üşüp diýsin, şu bariňizi ýygyňyzy gaýtar bilmä, ýa bariňizi ýygnap bilmä. Ana men diýjek bolýanlarym şu zatlardan başlanýar. Revolýusiýon hereket diýilýän zat, aktivizm diýilýän zat, gulçulyk diýilýän zat. Şolar ýaly ýerde her bir adamyň bir adamçylyk jogapkärçiligini duýup şu birege ýardam bermek, her raýdaşlyk bildirmek ýaly zatlardan başlanýar. Oleşekde ýüküm ýok, ýykyldy habarym ýok diýilen ýaly edip etmeler. Sebäbi bugün 10 sene geldi merçi, sen üstüňe gelýär. Şu gün kollektiwleň üşäg etdiň şu haramlardan gorkudyň, şol terhetde duran. Ertir sesini çykaryp bilýärmi? Ertir çykarjak bolsa ertiremediler kollektiwleň. Ol kim ol? Ol saňa gullyk etmeli adama. Ol üstüňden ýöne nime bolmaly adam däl-la. Häkimlik edip. Eginde pawonjyk takynyn ol. Ol bize gullyk etmeli adam. Şoň üçin adamdan nalogundan, salgydyndan şol aýlyk alyp otýar. Şu Gunwatardan şoň ýaly batyrynjak bolsalar, öňe bilen diýýän zatlar näme? Sen men salgydyma sen aýlyk alyp otyrsyň bilýärmi? Men salgyt berip men sen saklap otyryn. Şoň üçin sen maňa gullyk etmeli, men saňa däl diýip tutýarlar. Hatta döwlet çynwanyklaryň ýokary ýüzüpli adamlaram şey diýip tutýarlar. Sebäbi hakykatdan hem şolar adamdan salgydyna otýar. Adaty raýatlaň. Şolar gullyk etmek üçin otýar. Üstüňden häkimlik edip penkirmek üçin oturan ok.
Ana şo zatlara düşünmeýän bolsa kollektiwliğini düşündirip şondan başlamaly hereket. Şo siyasi medeniýet diýip bir zat bar. Şol halkyň siyasi medeniýeti şeýdi ösmeli. Şo siyasi medeniýetiň derejesi ösmese wa bizde geljekde siyasi köp parçalyk diýilýän adam bolup bilmez. Ine şoýadyr oppozisionerler şagyrşygy da otyrlar da ýani köp parçalyk bolmaly, parlamentarizm bolmaly. Ol birden bolýan zat däl, oňa ýetmeli, ýuwaşlyk bilen, şeýdip evolýusiýa görnüşinde ýetmeli. Şoňa ýetmeýän häzir ertir emel usul bilen siyasi köp parçalyk döretjek bolsaň, ol bir ýöne bir sakna ýaly ýumor ýaly bir zat bolar ol. Ondan hakyky zat döremez, hakyky köp parçalyk, hakyky parlamentarizm döremez ondan. Emel ýol bilen döreýän zat ol işlemeýärem soň. Halkyň bäkwi düşüne bir işlemeýär. Ýöne bir oýnanylan ýaly bir zat görüler. Şoň hakyky bir tebigi ýagdaýda, şoň şo derejäge ýetirilmek üçin adamlar hereket etmeli. Ýanky ýalda atlandan başlamaly. Raýdaşlyk diýilýän zatlardan başlamaly. Adamlar jebitleşmek oňormaly. Siyasi medeniýetiň bir belli bir derejesini görkezmeli. Ana men aýtjak bolýan adam şol gorku diýilýän zat şeýdip kollektiwliğin aradan aýrylýar. Men gorksam, ol gorksa. Onuň ol kollektiwliğin gorka öwrülýär. Birden maňa näme gorka diýip. Şo maňa näme gorka diýen düşünjeden çykyp başlasaň, belki sen eden häzir biriniň arkasynda durmaň beýlik hada tähir edip olam goşulyp biler. Kim birinji başlar ka diýip köplenç garaşylýar. Ana şo ýagdaýda birinji boljak bolum. Her kim öz ýerinde şo ýagdaýda birinji bolup bilse, eýleklerem özüne çekip olurdan nusga görkezip biler. Ana şu ýöne koýja zat ýalla, ýöne şu ýöne koýja da adam gynandak diýip biziň bir halkymyzda ýetmeýän ýaly bolup dur. Şu faşistlik döwründe ikinji jahan uruşunda bir pastor ýaşanna. Şo hristiýan pastory ilki Gitleriň häkimiýete gelmegini goldaýar. Ondan Gitler diktaturasyny berkeşdiren soň, onu kommunistleriň ýerine düşüp başlaýar, ýewreýlerin ýerine düşüp başlaýar, iň soňunda ýanky ýaly pastorlaryň, hristiýanlaryň ýerine düşüp başlaýar. Şeýde ondan ýanky hristiýan pastorynyň özü ondan kanslerliğe berilýär. Ondan Gitleriň alyp barýan syýasatyny düşünüp, şoňa garşy ondan açyk çykyş edip görýär. Onam tutýarlar, bolmasa ödem niýemiz. Ýöne şoň syýasata garaşy üçin şonu tutup onu kanslerliğe uğradýarlar. Ondan soň bir ýadan bir goşguty wada niýemis dilinde soň terjime edilýär, meşhur bolup gidýär da. Şo pastor ýazýar da soň ökünüp bolan zatlara. Şoň kysgaçyk manysy şundan ibaret. Başda diýär, biziň diýär, natsistlerimiz diýär, kommunistleriň ýerininden geldi diýär. Olary äkitdi, men sesim çykarmadym diýär. Soň diýär, olar diýär, men sosial demokrat goňşymyň ýerininden geldiler. Men sesim çykarmadym diýär. Soň olar diýär, ýewreýlerin ýerininden geldiler. Men bu ýewreý goňşymy süräp äkitdiler. Men sesim çykarmadym diýär. Soň olar diýär, profsoýuzlaryň ýerininden geldiler diýär. Men sesim çykarmadym diýär. Ahir bir gün diýär, olar men ýerimden geldiler diýär. Ýöne şo wagt diýär, men üçin sesini çykarjak adam galmany diýär. Täw olaň barmy diýär, äkidipdiler diýär. Ana, biz ýagdaýy şeýdip gorky bilen şo ýagdaýy ertip bilýär. Şo wagtyna öňüni näçe ýeraly bilseň şo zadyň. Şonça da özümiz üçin peýdaly. Şonça da özümiziň ýagdaýymyzy biz howpsuzlandyrýas. Näçe gorkup şo zady, näçe uzaga çekdirjegimizçe, şonça da ýagdaý has yaramazlaşyp soň şonu düzeltmek, şoň şol ýygyna gaýtaryp düzelip bolajak ýagdaýdan başlamak ujak hasam kynlaşýar. Şo näçe şunun neşe adam häzirki ýagdaýda da şonlary hasam bir yaramazlaşdyrman, şonu öňüne aljak bolsak, tek bundan beterim ýagdaýlaryny göremegi mümkin. Ine görüp oturýar sana tebigi etbagçylyk sebäpli,
Mar vilayetinde Lewapda bolan ýagdaýlarda da adamlar ýöne şu Hudaýa dilege de götürýärler ha. Şu ýagdaýda da hereket edip bilmese adamlar. Ondan o diktatoryň ana diýişinde çöp galýar. Bunu bu ýagdaýda da adamlar onu da çydam otyrlar diýmek onda men nämesemem bolýan eken diýip indi hasam geljekde hasam aýtar. Yaramaz hereketlerine siz sebäp bolýaňyz şoň. Men umumyň aýtjak bolýan adam şolar ýaly meseleler kollektiwligiň çözülmeli. Her kim özünden başlamaly. Kim ederka, kim birinji bolarka diýip garaşyp oturman. Hani men birinji bolsam nähil borka, men şu taýda birinji boljak diýip. Nusga gorközjek bolmaly. Umma şondan başlamaly. Şo ýüzüň açyp gürlemek diýilýän zatlar ana şolar ýaly mesele bilen baglanyşykda. Umumyň ne şuňky aýtjak zadym, bu ýetgaça şulardan ibaret. Men serip dinleýän üçin köp sag bolun.